Türkmenistan pandemiya başlaly bäri daşary döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmegini dowam etdirýär. Türkiýeden ýurda dolanan türkmenistanlar soragy çekilip, 2 hepdelik hökmany karantina yerleşdirilýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylary we hökümete tarapdar Türkmen portal neşri habar berýär. 24 sentýabrda gişlik Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň Boeing 777-200LR kysymly charter uçary İstanbuldan Türkmenabadyň aeroportuna geldi we koronavirus pandemiýasy sebäpli uçuşlar bet edilenden soň daşary ýurtlarda galmagy mejbur bolan türkmen raýatlaryny Türkmenistana getirdi. Türkmen portal neşri aeroportyň maglumat gullugyna salgylanyp, bu uçuşyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň buyrugy bilen gurnalandygyny aýdýar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň tekliplerine laýyklykda Türkiýeden charter reýsinde gelen raýatlaryň ählisi 2 hepdelik karantin astyna saklanar diýip neşri belleýär. Bu uçur reýsinde gelen türkmenistanlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň yerli habarçysy İstanbul uçurunda ýurda dolanan ýolagçylaryň ählisiniň soragy çekilendigini habar berýär. Olara nirede işlediň, nirede ýaşadyň, näme bilen meşgullandyň ýaly soraglary beripdirler. Aeroportyň işgärleri olaryň ähli goşlaryny açyp dörüpdir. Olaryň mobil telefonlaryny ellerinden alyp bagajynyň içine goýdurypdyrlar we şol goşlary aeroportyň bagaj saklanýan terminalyna geçiripdirler. Şeýle-de olaryň ýany bilen getiren çilimi 2den köp bolsa, aeroportyň işgärleri hiç ýyly düşündürüş bermezden bolanok diýip alyp galypdyr diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan dewaply habarçy 28 sentýabrda gurrun berdi. Mundan öň Azatlygyň ýurt içindäki ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň türkmen raýatlaryny Türkiýeden iň soňky nowatda göçürmek kararyna gelendigini we munyň türkmenistanlaryň bu ýurtdaky protest aktivligi bilen baglanşyklydygyny habar beripdiler. Habarçynyň sözlerine görä İstanbul reýsinde ýurda dolananlaryň arasynda Germaniýadan we New Yorkdan gelen türkmen raýatlary hem bar. Ýolagçylaryň jemi sany 283 adama barabar bolup, olaryň 70% Lewabyň köpurly hastahanasynda, galan bölegi harby çadyrlarda karantinde saklanýar. İstanbulda gelen uçurda maşgalaly raýatlar şolsanda aýallar, erkekler, çagalar, ýagny ähli ýaşdaky adamlar bar. Köpurly hastahana ýaş çagaly eneler we näsaglar yerleşdirildi. Çagaly eneleriň ýoldaşlary harby çadyrda saklanýar. Gelen raýatlaryň 10% studentler bolup, galanlary işlemäge giden raýatlar diýip habarçy belledi. Habarçy karantin zolaklaryna yerleşdirilen raýatlaryň 14 günüň dowamında 3 gezek test tapşyrmalydygyny, olaryň her biriniň bahasynyň 100 manada barabardygyny aýdyp, munyň raýatlaryň öz hasabyna amala aşyrylýandygyny hem belledi. Mundan başga olar gan barlyklaryndan şolsanda pit analizinden geçmeli. Olaryň rentgen suratlary alanýar. Bularyň ählisi tölegli bolup, diňe raýatlaryň iýen iýmitleri mut berilýär diýip habarçy aýtdy. Belläp geçdik, çadır lagerindäki şertler barada resmi maglumat ýok. Ýurdun saglygy saklaýyş resmileri we medpuat serişdeleri hem bu barada habar bermeýär. Ýöne karantindäki adamlaryň garyndaşlarynyň Azatlyga habar bermegine görä, bu zolakdaky şertler ol ýerdäki adamlarda näýelelik döredýär. Ýöne karantin işgärleri we saglyk resmileri şertleri gowlandyrmak barada özlerine edilýän arz şikayetlary üns bermeýärler. Azatlygyň habarçysy İstanbul Türkmenabad aralygynda ýene bir charter uçuşynyň boljakdygyny we munyň 30 sentýabrda amala aşyryljakdygy barada gurrunlaryň bardygyny hem belledi. 2021-nji ýylyň apreline çenli hemme hatda welaýetary transport çäklendirmeleriniň saklanyp galjakdygy aýdylýar. Daşary ýurtlara charter reýsleri bolmaz. Diňe raýatlary ýurda getirmek üçin ýürüteleşdirilen reýsler bolar diýip habarçy ýagdaý bilen gönden-gön tanyş ygtybarly çeşme salgylanyp belledi. Azatlyk radiosy baýdylanlar barada Türkmenabadyň aeroportundan we Türkmen Howa ýollary kompaniýasyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlygyň beýleki bir habarçysy 28 sentýabrda Belarusda galan türkmen raýatlaryny Türkmenistana alyp gaýtmak üçin ýene bir charter uçuşynyň guruljakdygyny we bu uçaryň akşam saat 23:00 töwereginde Türkmenabadyň aeroportuna gonjakdygyny habar berýär. Bu barada 27 sentýabrda Türkmen portal neşri hem habar çap etdi.
neşir aeroportun maglumat gulluğuna salgylanyp Minsk Türkmenabad uçuşunyň Türkmen Hawa Ýollary aviakompaniýasynyň Boeing 737-800 ýolagçy uçurunda amala aşyryljakdygyny we munyň Türkmenistanyň hökümetiniň buýrugy bilen gurnalýandygyny ma'lum etdi. Türkmen häkimetleri öz raýatlaryny ýurduna getirmek planlaryny awgustyň ortalarynda elan etdiler. Türkmenistanyň hökümeti mundan öň pandemiýa çäklendirmeler sebäpli odal ýygyna dolanyp bilmedik türkmen raýatlaryny ýygyna getirmek üçin Russiýa, Belarusa we Hindistana charter uçuşlaryny gurady. Türkmenistan COVID-19 bilen bagly ýekeje wakanyň hem hasaba alınmandygyny öňe sürýär. Türkmen hökümeti pandemiýa döwründe daşary ýurtlarda galan türkmensanlaryň sanyny anyklaşdyrmaýar. Daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary türkmen hökümetini şol sanda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarını we konsulluklaryny öz raýatlary hakynda alada etmezlikde hem de olar üçin goşmaça kynçylyk döretmekde tanqid edýärler. Türkmenistan paýtaxt Aşgabatda pandemiýa döwründe gurnalan dawaraly harby parat bilen ýurt garaşsyzlygynyň 29-njy ýyllygyny belledi. Bu ýyldaky garaşsyzlyk bayramy halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň geçirilen we Türkmenistanda iki palataly parlamentiň döredilen wagtyna gabat geldi. Berdimuhammedowyň odal ýatyran halk maslahatyny dikeldip öňkü prezident Sapar Murat Niýazow tarapyndan gerilen durmuş ýeňilliklerini ýatyrmagy, öz ogly Serdary dürli wezipelere berilip nowatdaky kanun üýtgetmelerini öňe sürmegi, onuň häkimetde galmak möhletiniň soňsuz uzalmagyna çalışýanlygy baradaky çaklamalary döretdi we ykdysady kynçylyklaryň koronavirus pandemiýasy bilen baglylykda has çuňlaşmagy daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň arasynda nägilelik döretdi. Olar dürli ýurtlarda protest çärelerini gurap Berdimuhammedow hemde daşary işler ministri Reşit Meriýadow we dürli jinaýatlarda aýplaýarlar we olaryň işinden çekilmegine çagyrýarlar. Emma muňa garamazdan Gurbangul Berdimuhammedow 27-nji sentýabrda çabelden öz gutlugynda beýik we asylly maksatlary niýetlenen giň möçberli özgörtmelerimiz garaşsızlygymyzyň esaslaryny puhtalandyrýar diýdi. 2017-nji ýyldan öň Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy 27-nji oktýabrda 1991-nji ýylda ýurt garaşsyzlygynyň jar edilen gününde belenýärdi we bu sene Gurbangul Berdimuhammedowyň karary bilen hiç bir düşündürüş bermezden 2 ýyl mundan öň bir aý öňe sürüşdirildi. Döwlet eýçiligindäki habar terişdelerinde prezidentiň Türkmenistanyň halkyna gutlagy çap edildi. Onda garaşsyzlyk bir karar döwletimiziň sinmaz binýady bahtyar durmuşymyzyň midemez esasydyr diýilýär. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geleli bäri gazanylan üstünlükleri ýeterlik beýan etmezlikde aýplap, medeniýete we habar serişdelerine gözükçülük edýän orunbasarlaryny, media ýol başçylaryny şol sanda beýleki uly derejeli resmiýlerini ençeme gezek täzeledi. Hökümet meclislerinde we kadrlar çalışyklarynda döwlet derejesindäki korrupsiýa faktlarynyň üstü açylandy. Bölekliň tasdiklenilýän problemalara garamazdan ýurtda garaşsyzlyk ýyllarynda emele gelen agyr ýagdaý, işçiligiň derejesi, saglyk, bilim pudagyndäki ykdysadyýetdäki çökkünlükler, jinaýatçylygyň artmagy we türme şertleri bilen bagly problemalar boyun alınmaýar. Ýurtda esasy adam hukuklary we azatlykları hemme taraplan kemsedilýär. Nemet bu azat ne suutlar garaşsyz diýip Türkmenistan lisençiler we adam hukuklaryny goraýjy guramalar aýdýarlar. Syzyp çykýan maglumatlar ýyllar arasyndaky ölüm derejesiniň artýanlygyny tasdiklasa da Türkmenistan öz territoriýasynda koronavirus hadisalaryny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ikinci tarapdan ýurtda ýokynç keselden goranmak üçin dürli çäklendirmeler girdilýär we hatda indiki ýyldan saglyk işgärlerini biraz goşmaça tölek etmek wadasy berilýär. Şol bir wagtda hökümetin COVID-19 pandemiýasynyň çuňlaşdyrylan ykdysady çökkünlüligine gaýta bul bermekde hiç hili çäre görüp bilmezligi Türkmenistanyň ozaldan hem dowam edýän azyk krizisyny has güýçlendirdi. Subsidiýerlenen azyk önümleriniň ýetmezçiligi 2016-njy ýyldan bäri ýitileşip özleri üçin el ýeterli bolan azyk önümlerini satyn almak üçin ýer sagatlarda nowata durýan adamlar köplenç öýlerine boş gaýtmaly bolýarlar. Bu ýagdaý adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň şol sanda Human Rights Watch guramasynyň üns merkezine düşdi. Farapda garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany öňkü tutsaglary wagtlaýyn tutsag edildi. Garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany Farap etrawynyň polisiýa edarasy geçen ýyllaryň günä geçişligini türmelerden boşadylan
öňkü tutsaglar hem de beýleki käbir adamlary wagtlaýyn tutsag etdi. Bayramçylyk raýatlaryň arasyna lap geçdi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenistan 27-nji sentýabrda garaşsyzlyk gününi belledi. Geçen any we şenbe günleri Farabyň etrap polisiýasy 200 olaý öňkü bendini 5-7 gije günü wagtlaýyn tutsag etdi diýip habarçy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä wagtlaýyn tutsag edilen öňkü tutsaglary bilen bir hatarda narkologiýanyň hasabyna duran adamlar, alkogolik hasaplanýan adamlar ýa-da üýüşip oturan raýatlar bir hepdeligine düş işlerini çekildi ýa-da wagtlaýyn tutsag edildi. Esasy maksat bayramçylykda olaryň ara içip köçede gezmekleriniň öňüni almak diýip bir uçastak polisiýasy özlerine berilen tapşyryk barada anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne ýurt boýunça oglan edilýän günä geçişliklerde türmelerden boşadylan öňkü tutsaglar bayramçylyk gabatlary häkimetler tarapyndan özlerine berk çemeleşilmeginden nägili bolýar. Türmeden boşan raýatlaryň tas 90%-iniň hiç kime azary ýetmese de, mundan 10 ýyl jenaýet edip olaryň günäsi geçilenen bolsa olary polisiýa owy ilatynyň öňünde garadonly hökmüne kemtedýär diýip, günä geçişlikde azatlygy çykan 50 ýaşly öňkü tutsag Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol kemsitmelerden we öz hukuklarynyň depelenmeginden şikaýet edýär. Türmeden boşamagyň özüne erkinlik we azatlyk bermänligini, maşgalasynyň hem garadonlynyň maşgalasy hasaplanýanlygyny, olaryň büdjet edaralaryna işe ýerleşmek hukugynyň ýokdugyny aýdýar. Türkmenistanda bayramçylyk münasibetli ýylyň dowamyna bir näçe gezek günä geçiş oglan edilýär. Soňky günä geçiş garaşsyzlyk bayramynyň 29 ýyllygy münasibetli 24-nji sentýabrda oglan edildi we onu 800-den gowrak bendiniň günäsi geçildi. Döwlet ýeçiligine media öňkü ýyllarda bolşuýaly döwlet başçylarynyň welayet etrap häkimlerine beýleki pudak ýol başçylaryna günäsi geçiren adamlaryň iş bilen üpçün edilmegine kömek etmegi tawsyranyny unutdy. Emma öňkü bendileriň sözlerine göre olar iňen seýrek ýagdaýda işe ýerleşmegi başarýarlar. Tersine öňkü tutsaglar polisiýanyň gödegçiliginde saklanýarlar we dürli kemsitmelere sedewar edilýärler. Her bayramçylykda ýyzarlanmalar, sorak etmeler, hatda etrapda kiçi jenaýet bolsa da ilki türmede bolup gelenleriň sorak edilip kemsedilmegi olary agyr ruhy zarba bolýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy günäsi geçirenleriň türmeden soňky durmuşy barada gurrun berdi. Döwlet başçylygyny her günä geçişlikde öňkü tutsaglaryň iş üpçünçüligi barada tawşyryk berse de, Türkmen hökümeti ozor tutsaglaryň işe ýerleştirilişi, olaryň näçesiniň soň işsizlik zerarly gaýtadan jenaýete baş goşýanlygy barada maglumat bermeýär. Türkmenistanda oglan edilýän günä geçişlerde türmeden çykýan bennilerin atlary hem köpçüligi ma'lum edilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapda garaşsyzlyk bayramynyň bellenişi bilen gyzyklandy. Raýatlar lapykeç adamlarda bayram hakda gyzyklanma ýok. Şu günüň garaşsyzlyk günüdügini bilmeýänler hem köp diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda 2017-nji ýylda ondan ozal her ýylyň 27-nji oktýabr günü bellenilýän garaşsyzlyk günü duýdansyz ýagdaýda 27-nji sentýabra geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lewap ýaşaýjylaryň käbiri garaşsyzlygyň özlerine beren ýeşretinden we erkinliginden şikaýet etdi. İşsizlik taşary döwletlere iş gözläp gitmekden, kötençliklerden başga raýatlara beren zady ýok diýip bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Halky bir dowum çörege zar etdiler diýip ol döwlet emeldarlaryna nägilelik beýan etdi.